Amala şirliýany döwlet siýasatyna laýyklykda sadaşykly ösýän, beden taýdan sagdyn, ýokary bilimli ýaş nesli terbilemegi, çağılan ýaşaş durmuş üçin iň gowy şertlери döretmegi aýratyn ünsürliýär. Türkmen jemgyýetiniň ruhy gymmatlyklary, gadymdan gelýän depde sular hemde ahlak ýürürleri şol siýasatyň esasyndyr. Çağları orman halkary unna çağları arkaç söwda dynjaş merkezine bardylar. Çağların arasında Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäş şadary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazmasynyň hasabyna bejerge alýany çağlara bar. Munyň özi ýurdumyzda ähli çağlaň döwlet tarapyndan uly mehri alada bilen gurşalýanlygynyň aýdyň subutnamasyr. Hemme çağlar üçin olan bayramçylyk münasibetli wagtlaryny peýdaly hemde şadlykly geçirmäge mümkinçilik döredildi. Bu ýere gelen çağları ajaýyp binanyň içine girip, ýaýbanlaryny aýdym sazy dürüjülük çykyşlaryna tomaş etdiler. Şonda labadly goşgular hemde joşgunly aýdymlar ýaňlandy. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe çağlaň ýaşlaň sadyn we jemgyýetmede peýdaly adamlar bolup ýetişmek üçin döwletimiz tarapyndan ähli mümkinçilikler döredilýär. Şeýle bu ýerde guralan şäherlere gatnaşan çağlara ýadygarlyk sowgatlaryň paýlandy. Gözel paýtatymyň elenmeden dynjaş merkezeme köp adamly boldy. Çağlaň bu ýerdäki güýmenjelere meşgul bolmaklar hemde joşguny ýaňlanýan aýdym sazy dawarlara hemde beýleki çykyşlary uly höwes bilen tomaş etmekleri çağlary gorman halkary günne münasip öwüşünler çaýdy. Munyň özi garaşy diýermizde bagtyar nesiller bardaky aladanyň biziň beýik hemde ýagty geljegimiz hakdaky alada dogy aýdym ýa çykardy. Şoňa görä-de ýurdumyzda bu sene münasibetli geçirilýän şäherleň halkymyň aýratynamy bagtyar körpelemeden kalbyny ýedi watanymyzda bu ýetenjini hasam artdyrýar. Paýtatymyň bagtyarlyk tarapynyň şoğunly ýaşaýyş toplumyna ýakyny açylyp ulanmagy berilen şapyk seýilgähine geçirilen dawarlar hasam täsirli boldy. Bu ýerde guralan esasy sahnanyň ýanyna bayramçylyk çykyşlary ýaýbanlanyrly. Şeýle seýilgähiň şäherlerini dürli dawarlar geçirildi. Olara çağlar şolsany Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäş şäherlere himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazmasynyň hasabyna bejerge alýan çağlar hemde olaň enatalaram uly gyzyklanma bilen tomaş etdiler.